Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, vatandoshlar, hurmatli to'rtkunliklar. Siz bilan Umid studiyasi orqali ijtimoiy tarmoqlarda uchrashib turganimizdan bog'ayatda xursandmiz. Yurtimiz yangiliklari va yutuqlari bilan tanishtirib borishda davom qilamiz. Bugungi chiqishimiz To'rtko'l tumani maktabgacha maktab ta'lim bo'limiga qarashli 10-umumta'lim o'rta maktabining 2023-yil bitiruvchisi va bugungi kunda Toshkent shahridagi O'zbekiston Jahon tillar universiteti ingliz tili filologiya fakultetining 2-kurs talabasi Xoldurdiyeva O'g'iljiran Avajon qizining yutug'i haqida bo'ladi. Bilasiz, yurtboshimiz tashabbuslari bilan yoshlar o'rtasida kitobxonlikni rivojlantirish, kitob mutolaasini rivojlantirish uchun 5 ta muhim tashabbus dasturlari joriy qilingan va maktab o'quvchilari o'rtasida eng yaxshi kitobxon o'quvchi va 15-19 yoshdagi toifadagi yoshlar o'rtasida yosh kitobxon respublika tanlovlari joriy qilingan va har yili bu tanlovda respublikada mutlaq g'olib bo'lgan bitta yosh prezident sovg'asi qimmatbaho avtomashina bilan taqdirlanadi. Bu yilgi yosh kitobxon 2025 tanlovining respublika bosqichini g'olibi biz aytayotgan qahramonimiz bo'lib, necha yillardan beri kitobxon o'quvchi tanlovlarida ham qatnashib kelgan va bu yil yosh kitobxon tanlovida mutlaq g'olib bo'lib, prezident sovg'asi elektromobil bilan taqdirlandilar. Va hozir biz mana shu tumanimizni faxri bo'lgan yosh kitobxon 2025 respublika tanlovi g'olibi, prezident sovg'asi elektromobil sohibasi Xoldurdiyeva O'g'iljiran Avajon qizi va uning oilasi bilan tanishamiz. Assalomu alaykum ağaylar, Avajon Ayjan aka, Gulshirin aka, arada kelməyəndə maşallah qutlu mərak bolsun. Qeydinizin yutug'u dinə bir sizin deyil deb oylayım menimçe. Biz Özbekistan, Qaraqalpaq 4 günün yutug'u, keltemlerin yutug'u. Hemməyəndə qutlu bolsun. Şoňa özüňiziň täsiratlaryňyz hakynda bir maşin utan güni, maşin öýe gelen güni nähil täsiratly bolup bir gurrun etip berseňiz. O tane oğlan ya anını verdik de köynürü, anı verirsen yanını verdik de. Şu diyen yani Ceren Aydın'ı şöyle bir maşını tükelerliğine ödüm Türkmen mektepte okap, Türkmen dilimde okap. Var Özbekistan Respublikası'nın prezidentinin tavukasını Allah'ının öyle bir başkası diyor, insan dörekliği de diyor dörekliği, başka bir genç. Daim her bir öyle şunu yani maşinler müyesser ediversin. Ve elbette Türkmen milletinin bu insancı, Keltemler halkının bu insancı. Hever bakıydığımız bilen Özbekistan'da fakirlansak, bu insansak arzuyamayydığımız. O daim baktığıydı olsun. Şunu yani kıyılarından sağını köpeli versin. Elbette şu kıyıdan örnek alsa kıyılarımızdan ertir durmuşta da kakılmayalar. İktidar en milat karışmak mümkün. İktidar bilimli kıyıdan o zatlara karışmak mümkün. Onun için ben Ceren kıyıdımız bilen Kovaniyan, uzak yaş versin Ceren atı enesine sağ olsun aytyen. Sağolun aydınlıkı oğudu verdiğiniz için. Hakikaten hormatlı prezidentimiz şun yani yaşlara şun yani o imkaniyetler verenligi, onun yaşlarımızın önümlü peydalanmağı, şahsen şu cigimiz O'g'iljiran'ın şu imkaniyetten peydalanıp özünün talantını, iktidarını, soğudunu görkezmeye mümkünçilik döredenligi biz şu şahsen prezidentimizden, devlet yolbaşçılarımızdan katı minnettar. Bugün şu yani beyik derecedeki yutuk yani prezident sovgası bilen sıyılanan cigimizi buysan yok. Okullarında üstünlük, galibiyete beyleki 4 günlü yaşlarımız, yurdumuzun beyleki yaşlar, umuman yaş nesiller şun yani iktidarlı olup, şun yani prezident yutuklarını alıp vermeni hemmesine biz dilekleşmez. Hemmesine üstünlük arzu edecek, cigimizin şun yani İngiliz Dili Filologiyasında okuyor, Jahon Tilleri Üniversitesi'nde okullarında üstünlük, bunların beyik derecedeki yutuklara erişip, şun yani öz iktidarını görkezmeye mümkünçilikler var her iki dövrde yurdumuzda. Şuna üstünlükler dileyek, sağ olun. Näme diýekşi O'g'iljiran kıydymyz Özbekistan boyunca yaş kitapxon yarışında birinci orna nasip boldy, prezidentimizin sowgatyna nasip boldy. Şo men şu fursatdan peýdalanyp
Birinciden aytjakladım. Bu Özbekistan'daki yani şu yaşların, çağların kitap okumağını şerçarayet öğretilip, onların kitabı okanı için şu derecede ogatlandırılan başka devletlerin, dünyada başka devletlerin hiç ayında yok. Duna bizim Özbekistan'da var. Ben şunu boyutançıyla verilek geçetim geliyor. Şunun için Özbekistan'ımızın prezidentine şu yolbaşçılarını da şu devam ediyor konkursun geçirilmesine cevapkar hemmetine sağ olsun aytasın bile sağ olsun aytyan. Başka ata-enelere tavsiyeleriniz? Hem ata-enelere şu benim verecek maslahatım çağlarında köprek kitap alıp verin. Çağlarında köprek telefon bilen değerli şu kitap bile okumağına şu mümkünçülük öğrendim. Köprek kitabı kılıklanma öğrendim. Sebebi kitap okuyan çağlardan kitap okuyup yürüyen adamın hiç vakit yamanlık çıkmaya. Kitap adamı bir yaxşılığa ündeýär, kitap ýaşlyga ýol görkezýär. Şonuň üçin köprek kitap okusulur bol boljak. Şonu. Sağ ol. Daýa şükür gaýdyňy şeýle derejeye ýetirmem iň ulu sebäpler sensiň da. Şoňa şeýle mümkinçilik öredip berdim. Sen özüňem aýtda şagatlar, eşitdiler täbi ýene köprek gaýdylar şoňlar da. Şoňa şeýle kitap okumagyna ýol açyp berdim. Şoňa iş buyurmany köprek kitabı üstürdüm, şu dereceye getirdim de. Şu rahmetlerini, Daýa şükür bunu yerine düşüpdir. Kutlu märek bolsun, özüňem dileglerini aýt, gaýdyma. Ne şu gaýdymdan awala şu derece ýetirip näden şu ýany silahlar alyp görenne, gowanýan, boýsanýan gaýdymdan. Hopşa gaýdymym gowy oňat näler uly gaýdylar mamma temmesem oňat okuw oňat näle bilen okuwa girdiler hemmesem grant bilen girdiler şükür Allah'a şükür. Bu gaýdyma mene Hudaý şükür. Ne şu bilimi bilen näse bilen granta girdi. Ne häzir hem şu prezidentiň fawgasyna näýe boldy. Şükür. Bu ýa şu gaýdylarymdan nälerimden. Hemme ata-enelere, eneleri onda da maslahatım şu gaýdylaryna onda da şu häzir ýaş gaýdylara şu köprek üns bersinler, ana okumagyna, şu okumagyna mümkinçilik ýaratyp berdiler. Köprek ýa-da öý ýumuşlaryny köp ullanmagy, şonu okumaga näme berdiler, kitap alyp bersinler. Şarait yaratıp berdiler, şu näler ata-enelere aýtjak, eneleri onda da aýtjak näme şu. Sağ olun, kutlu märek bolsunuz dedi. Oğuljadan kutlu märek bolsun maşille birinji we öz pikirini deň duşlaryna aýdyp bersen, öz täsiratlaryny maşin utamyndaky onun öňküleri soňkularak. Men özü kiçik yani yaş çağa wagtymdan kitap okumaga umut görýän, oňa sebäpçi iň bir kitap okumaga mehir goýmaga sebäpçi bolan insanlar bu men dädemden ejem. Ve şu orunda öýümizde men dädemiň, ejemiň şu kitaplar bize aýp bermegi netijesinde biz şu kitap okumaga gowy görüp kiçik wagtymyzdan kitap okap, mektepde de şu her hili sohalar boýunça, sport boýunça da kitap okumy Olimpiadalar boýunça, her hili turlar boýunça da özümüzi göreldirik görkezmäge hereket etdik. Bunun için dädem esasen bize talatjan boldy. Men özüm Men özüm ýardymda 2-nji klass wagtymda şu matematikadan bir san mysal ýalňyş işlem üçin depteri başyndan göçürüp çykanym ýadymda. Ýani bunu dädemiň talatçanlygy diýip garapdyk şo wagty ýöne aslında bildimki şo wagtdaky biziň ýalňyşymyzy dogrulanlygy sebäpli hem bundan biýanky okumyza gaty uly täsir eden eken. Ýani hemişe hayatda şu hatasyz ýani dogry işlemege bir uly dürtki boldy diýip aýdyp bilýärmen. Bundan daşar hem mektebimizde men özüm 2012-nji ýylda mektebe bardım. 1-nji sınıf mugallimim Nurniyaz Vasatan mugallim. Mugallimim hem gaty talatçan mugallimdir. Aynan şu sebäpli hem men hemme sapakdan gowy okumaga hereket etdim. Mektepde şu 11 ýyl okamasam, 11 ýyl klassymyzda klasskam boldum we bundan soň hem bize köp mugallimler rahbar boldy. Arazyrda mugallim, mugallimler men şu özüme diňe sınıf rahbarlama däl, ahly sapaklardan meni okudan, talim beren mugallimler hemmesine uly sag bolsunlar aýtgan her aýsynyň bir goşandy bar. Men şu ýere gelmem we mektebimiziň direktori geçkeldi we Saýat mugallim hem özümiň alakyda ketde bir rahmetlerimi aýtgan. Köpçülik şu okuwçylara hazır şart-şaraitler ýaratyp berip, izinde nire barsa, tanylary barsa da şu gollap guwatlap özü hemişe arkasynda ýörýär bile güýç berip hemişe dalda bolup durýar okuwçylaryna. Şoň üçin hem özüm rahmetlerimi aýtgan.
Birinci gezek yosh kitapxon tanlovuna 10 klass vaqtimda qatnashdim ve 10 klassda Qoraqalpog'iston Respublikasi adından çıkıp final bosqichida, ya'ni Toshkent shahrida birinchi o'rin, ya'ni 3 san faxr o'rinlari e'lab bilmedim. Yana shunda da baribir shu o'zim o'ngma maqsad qo'ydim. Vaqt geçse de şu tanlovda albatta birinchi o'rin olayin deb maqsad etdim. Ondan so'ng to'g'ri o'qishga girmek uchun o'zi hamma yoshlarning eng bir ulug'un arzusi bu o'qishga girmek, student bo'lmoq shu niyatda men ham 1-2 yil tanlovga qatnashmay turdim. Sebebi ortalıkta ingliz tilinden tayyorlanıp C1 sertifikatını aldım. Ondan sonra ana dil ve edebiyat, yani Özbek dilinden milli sertifikat aldım sabır derecedeki ve Özbekistan Devlet Cahan Dilleri Üniversitesi'ne 187 bal bilen 5. Grand Bol Grant'a girdim. Hazırda filologiya sahasında 2. kursta okuyan ve aynen şu yıl 2. kursa geçenden soň men yosh kitapxon tanlovuna yeni qatnaşıp görmek, yani şu kichik vaqtimdagi qo'ygan maqsadimni amalga oshirmoq uchun harakatga başladım ve 10 ay davomida şu bize okumak için berilen kitapları 5-6 gezek o'qib chiqdim, yodlab chiqdim. Dinga boshqa hamma zatdan geçip desa da o'lik güçlü mehnatin neticesinde ve hozir uni birinchi o'rin olmoq menga nasib etdi ve prezidentimiz tarafından qo'yilgan baş siylagı şu Chazor elektromobilini alıp dədimə sovg'at etmege menga nasib etdi ve şunun için hem men şunu yana yoshlara kitap okumaga shart-sharoit yaratib berib turgan, yoshlara bir medeniyetli, manevi jihatdan bir rivojlanan edip terbiyelemek için köp şaraitlar yaratib berib turgan prezidentimize ulu rahmetlerimi aytgan. Yani yoshlar geçirmege özünün qo'shantlarini qo'shib turgan shaxslara, Yoshlar ishlari agentligine ve hamma mas'ul shaxslara da özümden bütün maşgalamın, bütün ilatimın adından hem ulu rahmetlerimi, sağ olsunlarını aytgan ve özüm denglerime, özümden kichiklere de hamma ahli yoshlara hamisha hareketde bolmaklarini tavsiye etgan. Sebebi hozirgi kunda kitap o'qigan adam, dunyo kitapdan umuman qaysi soha bo'lsa da bir zat bilan meşgul olan adam, hareket eden adam hamisha maqsadini yetib bilýär. Masalan, birov kitap okumaga qiziqishi mumkin, birov dikinchiligiga, birov boshqa zarda muhimi bekor o'tirmadi. Albatta, hammamizda bor bo'lgan eng qimmatli bir boylik desa da o'ylar, shu vaqtda bekor o'tirmasdan harakat edip öz qiziqgan o'g'ri bo'yicha harakat etsa, hamisha hamma imkoniyat eshiklari hozirgi kunda ochiq ve hammangizga shu kunda fursatdan foydalanib o'quvlaringizda ve ishlaringizda omadlar tilayman. Said aka, assalomu alaykum. O'g'iljaran o'quvchingizning prezident so'rovini YouTube aldı o'tdi merak boldunuz dedi. Bir dinge O'g'iljaran YouTube'dan menimcha sizin keltemlaring 4 gün Qoraqalpoq YouTube. Qutlu merak bolsun şoňa biz öz pikirleringizni aytyp berdingiz. Ilk okutuvchi sağlam doğru O'g'iljaran YouTube dinge keltemler, mektebimizin keltemlerinden bütün halkımızın YouTube'a saklanıyor. O'g'iljaran barada aysam O'g'iljaran özü yaşlıktan okuwa, atıqıwysly, kitap okumagydan umman. Ol diňe bir kitap okup okuwlaryny okuwar eden mektepde geçirilen, diňe bir mektepde Trump merkezinde geçirilen, Respublika merkezinde geçirilen tanlawlara qowatlaşyp, olimpiadalarda, özbek dilinde, rus dilinde olimpiadalarda ýokary olarak gelýärdi. Indi bir tarapdan çağanyň mektebe bolan döwesi, okuwlaryň döwesi maşgala bardy. Koçolukda, maşgalada agzybirlik bolsa, maşgalada şu çağlara bolan etibar bolsa, onun okuyuşuna, umman şolan kızıkken zatlarına ata-ene tarafından üns berilse, çağda bar özgörüşme bolýar, ne bileyim, motivatsiya bolýar. Tabi ata-ene, meden şu O'g'iljaranny men bilem, agajanam dädesi, ejesi arzu bilen şolaryň kitap okumagyna gaty uly etibar etdiler. Şonuň üçin men mektebimiz elbette hemme ata-enelerden şu isleýän, talep etkenim, isleyen benim niyetim şu çağlarına etibar verseler, okuyuşuna etibar verseler, onlara kızıkken okurlar boyunca ağ olsam kömek etseler, elbette haysi yerde yürüse de bana keltemlerin kıyızı 10. mektebin kıyızı hasaplanıyor. Şu an için elbette biz kolektifimizden katı kovandık O'g'iljaran şöyle itibara girişenler. Sebebi var bilen şunun mehnetinin aslında nemesinde bizim mektebin, muallimlerin mehneti var. Bolýar, sağ bolun. Size de qutlu merak bolsun. Aziz yurtdoshlar, bugungi kun qahramoni bo'lmish Yosh kitobxon 2025 Respublika tanlovi g'olibasi go'zal To'rtko'l elimizning suyukli farzandi Qodirdieva O'g'iljaran Abajan qizini barcha To'rtko'lliklar nomlaridan chin yurakdan yana bir samimiy muborakbod qilib, keyingi o'qishlarda, kelgusi ishlarda zafarlar, omadlar tilab, bundan da katta yutuqlarga erishishini
tilagan holda bugungi chiqishimizni bir chiroyli xulosa bilan yakunlashni ma'qul ko'rdik. Ya'ni hurmatli ota-onalar, o'zingizga bitta savol bering. Farzandingiz, o'g'lingiz, qizingiz oxirgi marta qachon maktab kutubxonasiga yoki talaba bo'lsa, oliy o'quv yurtining kitobxonasiga kirgan? Qachon oxirgi marta farzandingizning kitob olib o'qiganini ko'rgansiz? Yoki o'zingiz qachon oxirgi marta farzandingizga kitob sovg'a qildingiz? Biz shuni aytmoqchimizki, avtomobil olish uchun mehnat qilib pul topish shart emas ekan. Demak, kitob o'qib ham avtomobil egasi bo'lish mumkin ekan. Demak, ota-onalar farzandlarimizdan telefonni olib qo'yib, qo'llariga kitob beradigan vaqt keldi. Barchaga omadlar tilab qolamiz. Bugun yoshlarimizni kitobxonlikka va ota-onalarning farzandlarining tarbiyasiga e'tiborli bo'lish uchun targ'ib qilayotgan Umid studiyasiga omadlar, zafarlar tilab qolamiz va o'z tashakkurimizni izhor aylaymiz.